Henry Bergson, Ruh Nazariýatlary, Adamyň ruhy we şahsiýeti. Henry Bergson 1859 ýylynda Fransada dowuldy we 1941 ýylynda aradan çykdy. Ol meşhur fransız filozofdur. 1927 ýylda edebiýat boýunça Nobel bayragyny aldy. 20-nji asyryň özgörüşleri içinde pikirleri uly täsir etdi. Bergson'un filozofiýasy kino, edebiýat we psihologiýa ugurlarynda ünsü ödüne çekdi. Ruh teoriýasy atly leksiýalarynda Bergson ilki Aristoteles'e çelli bolan prosesi jemleýän, soňunda Aristoteles, Plotinus, Descartes, Malebranche, Spinoza we Leibniz ýaly filozoflaryň ruh hakyndaky pikirlerini düşündirýär. Eseriň soň iki bölüminde adamyň ruhu we şahsiýeti meselesine varan Bergson, 20-nji asyryň insan ruhuna nähili seretdiğini bize düşündirýär. Ona göre şahsiýet insanyň mertebesini gorap we östürüp bilen jemgyýetde ortaya çykmakdadyr. Aristoteles çenli ruh teoriýalary. Meşhur Grek şairi Gomer'iň pikiriçe, can, ýani ruh ýaşaýyş diýmekdir. Elbetde bu ruh ölende ýok bolmaz. Şeýle de bolsa ruhuň bedenden hat uzak ýaşaýandygyna inanmak dogry däldir. Grek filozofiýa taryhynda Ion mektebiniň filozoflary üçin öz goşly bir ýörelge bardyr. Olar suw, howa ýa-da otdur. Bu ýörelgeniň dürli ütgetmelerinden dürli zatlar ýüze çykýar. Ähli zatyň büyük manysy korporatiw manada maddi elementdir. Ýöne ionlular öz pikirlerinden näçe ýokary bolsa-da, bu ýörelgäniň gelip çykyşyna şonçada ýakynlaşdyrýarlar. Gelip çykyşyna baryp, onu ruhun fonksiyonlaryna değişdirip başlaýarlar. Eleýanlar ýa-da Pifagorlar can, beden, akyl we cismi has gowy tapawutlandyrýarlar. Pifagorlaryň ruhu sazlaşyk hökmünde häsiýetlendirdiğini bilýäris. Emma sazlaşyk hemme zadyň özünidir. Bu kesgitleme boýunça ruh aslında bedenden ütgeşik zat däldir. Eleýanlar ýeketäk ruhlary ýa-da ruhu materiýadan tapawutlandyryp bilmeýärler. Başga bir Grek filozof bolan Anaxagoras-a göre durmuş ideýasyny herekete getirmegiň ýeri pikirlenmäne ýölenmekdir. Ol ruhu içki ýörelge, ýaşaýyşyň çeşmesi diýip kesgitleýär. Platonda bedeni hereket etdirýän ruhdur. Ruh hereketiň ýörelgesidir. Onun sözlerine göre beden alyan hereketi bilen gatnaşyga girýän jandyr. Ýöne hiç haçan öz başyna hereket edip bilmeýär. Ruh hem hareket ýörelgesinde hem hareket ýörelgesini öwrülmeden ozan erk we aň hökmündedir. Ruhun kesgitlemesi ýöneköy, cisim bolmaýan, bölünmeýän we görünmeýän zatdyr. Bu ruh bedeniň öňünde bar we onu beyik etýän zat hökmünde ölmez gitmezdir. Aristoteles. Aristoteles'in ruh bardaky talymaty şahsiýet ýakyndan düşünmäge çalışýar. Şeýlerik bilen Aristotel ruh bilen bedeniň arasynda ýakyn raýdaşlygy ýola goýmany maksat edinýär. Aristoteles'in pikiriçe beden görünýän we degilýän, ruh bolsa görünmeýän we degilmeýän, el bilen ellenip bilmeýän bir zatdyr. Beden köp sanly zatdan birleşýän we bölünip bilýän bolsa-da ruh bölünmez. Ruh bedeniň ýaşaýyşyny we bütünlüğini kesgitleýär. Beden herekete we tezewar bolsa-da ruh bakydyr we ütgemez. Ruh ýer tutmaýar. Olaryň ölçegleri ýokdur. Netijede can, ýani ruh, ähli canly jandalaryň iň kämil zat hökmünde bedeni agalyk edýär. Ruh esasan bedeniň emele geliş kanuny manysynda onuň görünüşidir. Soň bolsa ahyry maksadydyr. Sebäbi materiýanyň maksady ýa-da soňy oňa mahsus güýçleri durmuşa geçirmekdir. Iň soňky ýagdaýda ruh bedeniň işleýän ýa-da hereketli sebäbidir. Beden bilen birleşen ruh bedeniň materiýa bolmagyny talap edýär. Beýleki tarapdan bedene öwrülýän cismiň özü ähtimal ruhu öz için alýar. Sebäbi Aristoteles'e göre ruh adasy bir zat bolup bilmez. Başgaça aýdylanda diňe intellektiýa güýjüni öz içinde potensiýal bolup saklayan cisimde intellektiýa bardyr. Bedeniň görünüşi bolan ruh bedeni terk edip bilmese-de, şonuň bilen ölse-de adamyň ruhunda ölmez gitmez bir zat bardyr. Bu da akyldyr. Bu akyl ruhun ilahy bölegidir. İşleýän akyl bedenden garaşsyz ruhda ölmez we hakykatdanam ilahydyr. İnsan ruhu bedeniň aklyndan has ýokarydyr. Şu nukdadan seredilende adamzat ruhunda bu talymatyň ýagtylygyny örtýän iki taraplanlygy, ýagny dualizme duş gelip biler. Aristoteles'te bu iki taraplanlyk utulgusuzdur. Plotinus.
Platon'a göre bedenin tabiat yönököylüğü aradan ayırýar we ruh hökmani suratda yönököýdür, ýagny ýalyndyr. Oňa göre eger biz ruh diňe atomlardan ibaret diýsek, pikiriň bütewiligi, hatda beden durmuşynyň bütewiligi hem düşündirip bolmaz. Mundan başga-da eger ruh beden bilen bir meňzeş bolsa, beden ýaly hemişe hereket etýän bolmalydyr. Platon'a göre eger ruh beden bilen bir meňzeş bolsa, akylyň näme boldugy düşünüksiz bolar. Sebäbi akyl jisim bolmaýan zatlary sezgi ýolu bilen öz içinde jemleýär. Şonuň üçin ne ýaşaýyş, ne ýat, ne de akyl hiç birisi jisimden ibaret däldir. Ruh bölünmeýän bir mazmun, bedende, hatda bedeniň bir böleginden ibaretdir. Ýöne tutuş böleklerde bir we bütüň hökmünde bardyr. Platonus ruhun bölekde bar bolşy ýaly, hatda materiýada barlygy sebäpli bedende ýokdugyny aýtýar. Ähli mumu, ýani evrensel ruh hasyrlylygy sebäpli hemişe öser we özgerer. Edil aňyň köp pikirde ösüşi we özgerişi ýaly. Platonus bedeniň kalbynda ruhun bedende bolmagyny isleýär. Aslynda bar bolan ruhdur. Bu da aňyň giňelme hökmünde bardyr. Kısaça aýtsak, gadimlaryň köplenç ruhun bedene ýa-da bedeni etýän hereketini tasdiklamak bilen çäklenýändiklerini we bu meselede hiç hili probleme döretmeýändiklerini görýäris. Döwre wagtlar üçin ruh bilen bedeniň gatnaşygy we olaryň özara hereketleriniň rasional bolmagy şerti, misal üçin bedene we ruhun bedenine etýän ütköçmelerine we tersine düşünüp biljekdigimizdir. Descartes. Bergson'a göre kadimi filozoflar ruhu ve bedeni çuňur tapawutlandyrýan bolsalar-da, olaryň bir-birine nähili täsir etýändiklerini düýp manysy bilen öwrenip bilmediler. Geçmişte ruhu tabiatyň bir bölegi bolan bir zaty barlayan ýaly daşarky tarapy bilen seretýärlerdi. Olaryň tersine Descartes beýleki tarapdan temany kesgitli aň nokta nazaryndan ele alýar. Meşhur eseri ikinci meditasiýada ruh hakkında kesgitleme veren Descartes, bedenin ruhdan ayrı bir zat olduğunu öňe sürýär. Bu suwutnamanyň çoňlugy we täzeligi Descartes'in diňe aňy, şahsy aňy urukdurmakdan ortaya çykýar. Descartes adamy bir görnüş, ýani bir tür hökmünde kesgitlemek teklif edýär. Onuň üçin öňürtü adamyň nämedigini sorag edilmelidir. Onuň akylly haýwandygyny ýa-da däldigini kesgitlemek gerekdir. Descartes akyl ýöretmede bedenden başlar we ahir soňy ýene de beden ýörelgesine geler. Ruhu bolsa gaty seýrek we inçe bir zat hökmünde gözegine getirer. Ruh, bilmek islesem, ilki bilen özümi ruhun merkezinin içine koymam gereklidir diýer. Induksiýa bilen ruh hakkında bir çıkarsama hiç wagt bark bolmaz. Ýagny Descartes'e göre ruhun bedene meňzeýän ýa-da pes häsiýetlerine esaslanyp kem-kemden beýgelýän olmasy ýokary we mühim häsiýetlerinde ynsanlygyny ýetip bilmez. Descartes eger bir ýerde pikir bar bolsa, ol ýerde ben bardyryn diýär. Ýagny ruhu özüme we aňyma yerleşdirmek isleýär. Şeýlerik bilen akyl ýörelgesine ýetýär. Akyl ýörelgesi de bizi sezgi tarapyndan tutýar. Netijede özümüň, ýagny ruhumyň barlygyny akyl ýolu bilen ulaşýaryn. Ýagny pikir edip bilýän bolsam bardyryn. Munyň tersine eger ruh pikirlenmegi beseden bolsa, barlygym besedilendir. Ruh özünü duýýar we her pursatda özünü tutmaga dowam edýär. Gadimlaryň aýdyşy ýaly ruh gaty, tebii bir hereketdir. Akyl arasda bir işýeňlikdir. Beden muňa hereketimiň we duýgumyň aňyny bilmegidir. Şonuň üçin maňa giňeldilen we pasiv, ýagny statik ýaly berilýär. Bedeniň ähli häsiýetlerini arasda giňişlikde öwrenip biljekdigime göz ýetirýäris. Şeýlerik bilen bedeniň düýp manysy ruhun düýp manysy hökmünde bize gelýär. Bergson'a göre kartezyenizmiň pikiri ruh we beden gatnaşyklaryny giňeltmek nokdunda Spinoza görnüşine tarap ýykyn etýändigini görýäris. Aslında ruh bilen bedeniň arasyndaky jewisligi kesgitlep bilmeýişimiz ýaly ruhumyzyň barlygyny Hudaýyň erkine değişdi edip bilmeris. Elbette Hudaý ruh bilen bedeniň arasynda ýene de öz başdak can bilen bedeniň arasynda birleşigini döredip biler. Bedenime laýyk gelýän keýpim we hereketlerim hem ilahy islew bilen baglanyşykly bolup biler. Malebranche. Malebranche Hakykat Gözleginde adly eserinde ol hem kartezyen pikirlenişiň ruh we beden kesgitlemelerini kabul edýär.
Mala branşynyň pikiriçe, biriniň başga bir jandara, hatda bir bedeniň beýlekisine gönü täsir etmesi mümkin däldir. Oňa görä öz başynda ruh hiç bir zat bilmez, duýmaz we islemez. Başgaça aýdylanda, pikiriň ýeketäk rasional tarapy diňe pikiriň özüdür. Ruh özünde has gymmatly zatlara ýüzlenýär. Bu nukdanazdan seredilende ol Hudaýa meňzeýär. Mala branş jan bilen bedeniň bütewiligi baradaky Kartezyen teoriýasyny tanqidler. Onuň pikiriçe, ruh bilen bedeniň bütewiligi aýdyn we tapawutly pikir däldir. Sebäbi tejribe bize ruhun we bedeniň ýagdaýlaryndan başga zady görkezmeýär. Mala branşa görä, ruhum meniň elimi gymyldatmak isleninde elimi hereketlendirýän aslynda men däl de Hudaýdyr. Şonuň üçin jandarlar diňe Hudaýyň atışmagy we hereket etdirmegini üçin edilýän serişçelerden ibaratdyr. Taňrynyň ygtyýary bolan hakykat sebäplerden başga diňe wagtal başgaça sebäpler bolup biler. Mala branşa görä, Huda ýeketäk sebäp bolan üçin ruhun we bedeniň birek etýän hereketleri hakda pikirde, ne ruhdan, ne de bedenden başga bir zat bardygyny aýtmak mümkin däldir. Spinoza. Etikanyň 5-nji bölüminiň söz başynda Spinoza Kartezyen manysynda ruh bilen bedeniň bütewligine garşy tanqid getirýär. Ruhun we bedeniň bütewiligi düşünüksiz we garaşyk bir pikirdir. Bundan başga da pikir we giňişligi düp göter aýran bolsak, diňe hakyky sebäplere Hudaýy goýup bileriz. Spinoza Descartes bilen birlikde pikiriň we giňişligiň düp göter bölünmeni tasdikleýär. Ýöne ol hakyky munyň sebäbini Hudaý bilen baglanşdyrýar. Spinoza üçin can, ýani ruh we beden klassik felsefede bolşuýaly bir jewher däl de tebii ýagdaýlara ilahy häsiýetlerde ortaya çykýar. Beden pikirlenmek üçin ruhun ýanyna ılgap bilmez. Can, beden ne herekette ne de hereketsizlikden gaçyp bilmez. Başgaça aýdylanda, ruh bilen bedeniň arasynda akyl gatnaşygy ýokdur. Ýani mümkin bolan bir ara gatnaşyk ýokdur. Spinozanyň pikiriçe, ruhumuz diýen zatymyz pikirlerde, ýani aňyň halatlaryndan ibaratdyr. Bedenimiz diýen zatymyz bir topar ýa-da giňeliş ýagdaýlaryndan ibaratdyr. Bu pikir we giňeliş ýagdaýlary da aslynda Hudaý tarapyndandyr. Spinoza'ya göre ruhun bedene etýän hereketiniň tebigatynda ruhun tebigatyndan däl de ruh bilen bedeniň arasyndaky paralellikden çykýandygy bilen bagdaşdyrýar. Başgaça aýdylanda Spinoza ruhun belli bir kesgitlemesini vermek üçin ruh bilen bedeniň arasyndaky gatnaşyklaryň tebigatyny ölçemek gerekdigini aýtýar. İnsan ruhu esasan adam bedeniniň ideýasydyr. Başgaça aýdylanda pikirlerin ähli ýagdaýlary bilen kozmos ýagdaýlarynyň arasynda simetriýa bar bolsa, ruhy pikirleriň toplamy diýip adlandyrmakda has taky kesgitlemän hödürläp bileriz. İnsan ruhunyň obyektini bar eden zat onuň bedenidir. Leibniz jandarlaryň köplügine inanýar. Hatda bu köplügiň çäksizligini aýtýar. Şeýlelik bilen ruh we onuň zerur netije hükmünde de beden bir barlyga öwrilýär. Spinozanyň garşysynda duran Leibniz iň bolmanda şertli manada insanyň erkinliginiň bardygyny aýtýar. Leibniz üçin jandarlary düşündirmekden daşda ruh bilen bedeniň bu ara gatnaşygy düşünüksiz we tejribe ters gelýär. Sebäbi diňe ruh bedeni herekete getirip bilse, alemde hereket bolup biler. Descartes ruh hereketlerini döretmeýär, ýöne ýüze çykýan hereketleriň uğruny ütkötýär diýip bu zatlardan dynmaga synanýardy. Leibniz'in görkezli şeýaly biz ruhun hereket bilen uğruny ütködüp başga bir hereketi döredip bilmeýäris. Leibniz'in pikiriçe akyl diýen zatymyz aslynda ruh diýen zatymyzdyr. Bu bileşikden başlap güç, duygu we aň hökmünde içeri hereket edýär. Aklyň insanyň ruhunyň aýratynlygyny, duygunyň eýerlemek pikirini ortaya çykarýar. Leibniz sorak edilen fakultetiň dünýä inen wagty Hudaý tarapyndan adam ruhuna goşulandygyny aýtýar. Şeýlerik bilen Leibniz arasy aňy adam ruhuna goşandy hökmünde hödürleýän Aristotelesiň pikirlerini täzeden gaýdyp gelýär. Şeýle de bolsa insan ruhu ýa-da beýleki jandarlaryň ruhu öz-özünden ortaya çykyp bilmeýär. Leibnizde ruh taglimatyny we beden bilen gatnaşygy ýola goýulýar. Bu taglimat
özünden öňkü pikirleriň hemmesini ýygnaýar we ýarışdyrýar. Insan ruhy. Filozof näçe ýaşynda bolsa-da ýene-de okuwçy bolmaga taýin bolan adama diýilýär. Sebäbi filozof ýany-da diňe öwrenelmizde bilip biler. Maddi dünýäde bolup geçen zatlaryň hemmesi guturgusyzdyr. Ilymyň görkezişi ýaly maddi dünýä ullakan bir maşindir. Emma insan akly adamyň awtomatdygyna garşy çykýar we iradanyň seçme hakkynyň hemişe bar boldugyny aýtýar. Erkinlik ilmi aldamak kuýgudyr. Her niçe bolsa erkin hereket edip biler diýilende göz öňünde tutulýan bu aldama başarılıdyr. İsleg ýa-da irada dünýäde özüňe we başgalaryna olaryň bilmedigi täze bir zat hödürlemekdir. İsleg we irada öz-özüni östürmäni ukyply güçdür. Maddi güçler elmidama belli bir derejede vardır. Maddi güç diňe tebigatymyzyň derejesinde bar bolan derejesi mikdarynca vardır. Munun tersine erkin özünü köpeltmek we ulatmak kuýgu bardyr. Akyl eşitdir erk dörejülük fakultetidir. Akyl güýji özünde has köp zady çykaryp bilýän güçdür. Akyl bolmasa dünýädäki hemme zat mehanizmadan başga zat bolmaz. Akyl dünýäni ýygydarly ulatýan güç, ahlak taýdan ulatýan güýje eýedir. Beynimiz dürli elementlerden, molekullardan, atomlardan ve şoňa meňzeşlerden ortaya çykar. Bu hereket mekanik düzgünleri bilen hem kesgitlenýär. Gürrüň edilýän ruh bilen beynimiziň arasynda raýdaşlygyň bardygy düşünürküdür. Aslynda ruh ýa-da ruh diýilýän zat beynimiziň tötenliğin şekillenmesinden ibaretdir. Atom ve moleküler hareketler ruhda öndürilýär ve bu hareketleriň her biri öz keyfine göre hareket edýär. Bergsene göre insanda meyletin hareket bir madde arkadan ýüze çykýar. Neticede madde bilen ruhun arasında bir meňzeşlik vardır. Beyniniň we nere ulgamlarynyň işi esasanen beyniniň işi pikirmediň daşarky we içeriki meňzeşligini aňsatlaşdyrmakdyr. Kıskaça aýtsak, beynimiziň işleňligi akyl bilen hakykatyň arasyndaky aragatnaşygy saklamakdan ibaretdir. İnsan beyni aňy hakykatdan habarly etmäni mejbur edýän organdyr. Şeýle de bolsa, şol bir sebäbe görä aňyň ömrüni çäklendirýän organdyr. Şahsiýet. Beyni akyl durmuşynyň içki ritmine götürýän organdyr. Beyni aňyň zatlary aralaşmagyna, olara täsir etmäne mümkinçilik berýär. Sebäbi insanyň iç hareketini öňünden bilýär. Bergsene göre dünýäde statik zat ýokdur. Durnukluk goşmaçy guruluşdur. Hereket bolsa asyldyr. Elbette hayvanlar da özünü bilip bilerler. Belli bir ýatlary bardyr. Ýöne iň akylly hayvan hem itiň, maýmynyň, piliň içki durmuşynyň hareketini ýylap ýa-da öwrenip bilmez. Hayvanyň içki durmuşynyň başyndan ahyryna çelli hareketmeler goşulur. Iň ýokary hayvan derece şahsiýet bolma islegidir. Çünkü insanyň içindäki özüne gizli olan tarapy onun şahsiýetidir. İnsanyň şahsiýeti hiç wagt açaçan matematikada bolşy ýaly çözülüp bilinmez. Şahsiýetiň aýna ýaly döwülüp, müň bölegi bölünüp biljekdigine inanmak dogry däldir. Emma faktlar aýdyn bolup öňümizde durýar. Biziň işimiz bu faktlary interpretasiýa etmek, ýagny ýorumlamakdyr. Bu da ýakyndan gözden geçirilende şahsiýetiň bölünmeýändigini görkezýär. Adamzat adamların nämedeni ve şahsiýetiň ilahi tarapyna kem-kemden has gowy düşünýär we döredijlik güýçleri bilen Yaradanyň özü arasynda gatnaşyklary has gowy ýola goýup bilse, ol wagt özüni dolu duýýar we adam şahsiýetiniň eldeýilmezligine inanyp başlaýar. Kıskaça aýtsak, jemgyýet ösüp ulalanda we özüni dolu hasaplanda adam bolýar. Jemgyýet geçmişini düýýän däp desturlary, kanunlary we guramalary bolanda we bu ýatlaryň her bir adamda oýnaýan rolüne eýe bolanda adam bolýar. Şahsiýet bir jemgyýetiň içinde şahsiýet bolýar. Bergsene göre öz boluşly görnüşi belli bir şahsiýet bolan we bu görnüşi we şahsiýet ýerine ýetirme hereketlerini ulanýan jemgyýet hakyky şahsiýeti ortaya çykarýar. Üýtgeýän, yaramazlaşan, täzeden gurulýan, ösen, öz-özünden täze bir şahsiýet döretýän jemgyýet şahsiýet bilen bir meňzeş bolan jemgyýetdir.
Bu artıkmaz şahsiyeti bir manada östürýär we bu manada dünyada aýratyn rol oýnaýan we özü üçin ajaýyp kesgitlenen wezipäni ýerine ýetirýän jemgyýet ata şahsiýetdir.